Salam mehriban doganlar, giçäşi edidilleşler. Bugünkü göni aýlymyň myhmany DWT syýasy hereketiniň ýol başçysy Murat Gurbanow. Murat aga, göni aýlymyza hoş geldiňiz. Sağ olun çağırdığınız için. Şu gününe devlet beni çağırdı şu efira. Şu efira katnaşmaktan ben devletmeni görüştüm. Köp meseleler boyunca. Bizim köp soruları dünya arayışını dinlerak geldi. Minnetdaram, sağ olun taýýalkan. Inni Timurum geldi. Timur hoş geldin. Salam doganlarım. Timur Serkerde. Ağzı birlik üçüncüler ýalyk ala diýen Murat Gurbanow bilen hakykatdan hem ýakyndan gowy tanıştırdyň. Sağ ol, bir-birimizi tanadyk. Köp uğurda pikirler, duygular Murat ağam öýdäýdi şalam gawat gelýär, uğurumuz bir. Minnettar Timur Serkerde. Devlet bayhan ýalyk adamlar bilen men işim. Olar ömürine hiç takkalyp görmedi. Diňe adam satyp, podstawa edip, provokasiýa edip, adamyň ünsüni başga tarafa akydýar. Ferdim, bize karşı emhime görüşýär. Yalan maglumatlar aýdýar, töhbetler aýdýar, dağıtlar aýdýar. Onun şoğla dedi. Şoğul metodичкадан. Şoğul için şartlyk bilen çykýar. Şoğul için ýanky onun kanalyna şuraya adamlar çykýar. Şoda özüň oňurmaýanyň gurruny da bilýär. Tentek Murat Gurbanow. Saňa näme üçin çopanlaýarlar bilýärmi? Sen diňe goýunlara ertek aýdyp ynanlary bilýär. Şoň üçin saňa çopanlaýarlar. Idiotlaryň lideri. Adam ýerine goýup saňa adam ýaly hemme zat düşünürli. Siz näme paňlap ýörsiňiz? Näme öňünüp ýörsiňiz? Hondan märsi bolan bolup ýörsiňiz?